Salam mehriban adamlar, yurdumuzda we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti owa hojalygyny ösdürmegiň meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukmançylyk merkeziniň gurulşy bilen tanışdy. Iragyň premier ministri Aşgabatda geçiriljek halkara parahatçylyk forumuna çağıryldy. Arkadagyň futbolçulary çağırış ligasynyň 4-den 1 finalynyň ilkinji oýnuny ýeňiş kazandylar we beýlik habarlar. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkeziniň edara binasyna Halkara Denanlar güni münasibetli iglan edilen ýylyň Denan atly bäýatleşigiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Oňa bäýatleşigiň detlapy tapgyrynyň ýeňjileri gatnaşdylar. Bäýatleşigiň netijelerine görä 8 ugru boýunça ýeňjiler saýlandy we olara hormat hatlary hemde ýadygarlyk sowgatlar goşuruldy. Türkmenistanyň milli öýjükli ara gatnaşyk operatory Tamasel Oradatly ýürüýte mugut hyzmatyny işe girdi. Bu hyzmat abonentlere ýaşaýan tebitlerine bagylykda agydy beklemegiň tertibi barada maglumat almaga mümkinçilik berýär. Ulanyjylara amatlylyk üçin kampaniýa ýurduň durly welaýetlerine agydy beklenilýän we agdaçar wagtlaryny göz tutýan kodlar ulgamyny döretdi. Bu hyzmat mukaddes Oradaýynyň dowamyna ähli abonentlere mugut hödürlenilýär. Türkmenistanyň suratkeşler birleşiginiň sungat galeriýasynda görnükli türkmen şahyry Gurbanazar Ezizowyň 85 ýyllygyna bagyşlanan ana matly surat sergisi açyldy. Sergide häzirki zaman sungat ugru boýunça işleýän suratkeşler öz işlerini görkezdiler. Türkmenistanda teatrlaryň arasynda geçirilen milli bäýatleşigiň jemlenildi. Onuň netijeleri boýunça Arkadag şäheriniň Amangul Mämedow adyndaky Döwlet Drama Teatrynyň Kerdigenler diýen sahna oýuny ýeňji boldy we teatr iň gowy sahna oýuny üçin atly baş baýrak bilen ýylanyldy. 3 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow vice-premier Atahaliyevň hemde welaýetleriň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurduň oba hojalyk toplamyny ösdürmegiň meselelerine garaldy. Döwlet başçysy oba hojalyk işlerini öz wagtynda durmuşa geçirmegiň möhümdigini aýtdy we bu işleri berk gödöwçilikde saklamak tapşyrdy. 3 martda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Katar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al Thany'niň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Söhbetdeşler bire we iki ýurduň halklaryny mukaddes Oradaýynyň başlanmagy bilen gutladylar. Halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň Katar döwleti bilen soňky ýyllarda ýola goýulan gatnaşyklary ýokary baha berýändigini hemde bu gatnaşyklar ileri tutulýan ähli ugurlar boýunça mundan beýlekde ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini melledi. Şeýle hem söhbetdeşligiň dowamyna Gurbanguly Berdimuhammedow Şeyh Tamim bin Hamad Al Thany'ni 12 dekabrda Aşgabatda geçiriljek halkara parahatçylyk we ynanşmak forumuna gatnaşmaga çağırdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Maksat Paşanaky Balkan welaýatynyň Balkanawaz şäheriniň häkimi wezipesine bellemek hakyna permana gol çekdi. Ol Balkan welaýatynyň häkiminiň iş dolanyrjysy wezipesini işledi. Şeýle-de döwlet başçysynyň gol çeken karary bilen Balkan welaýatynyň Balkanawaz şäheriniň häkiminiň ornmasary Murat Nazarow şäheriň häkiminiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmekden boşadyldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow Murat Oradoğluýew Daşoğuz welaýatynyň Görogly trawynyň häkim wezipesine bellemek hakyna permana gol çekdi. Ol bu wezipeden boşadylan Bäşim Durdy Mämedowyň ornuna bellenildi. 4 martda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheri boýunça iş saparyny amala aşyryp halkara pediatriýa merkeziniň gurulşygyna alınıp barilýan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. İş saparynyň barşyna halk maslahatynyň başlygy Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň baş müdiriniň halkara kardiologiýa merkeziniň intensiw bejeriş bölüminiň müdiriniň GAP İnşaat Türk kompaniýasynyň sevit müdiriniň ornmasarynyň şeýle hem Aşgabat şäheriniň häkiminiň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onuň dowamyna täze merkeziň gurulşygyny ýokary derejede tamamlamak we onu döwre bap ýagdaýda enjanlaşdyrmak, binanyň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak
ýaşdyrmak bilen baglanşykly meselelere garaldy. 4 martda Prezident Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa Ispaniýanyň Türkmenistana täze bellenen ilçisi Ricardo Martínez Vázquezden ançygatyny kabul etdi. Duşşugyň barşynda ilçi Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy ugurlary, ýurduň durmuş ykdysady taýdan depkinli ösmegine, halkyň awadan durmuşyny üpjün etmäge gönükdirilen milli maksatnamalar we toplumlaryň özgertmeleri bilen tanıştyryldy. 4 martda Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowanyň Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürüýte wekili Eduard Price bilen duşşuk geçirildi. Duşşukda Türkmenistanyň alyp barýan içeri hemde parahat tüjülükli daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlary we milli parlamentiň düzümi alyp barýan işleri bilen tanıştyryldy. Taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygy parlament diplomatiýasynyň üssü bilen gollamaga taýýardyklaryny beýan etdiler. 4 martda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça täze bellenen ýürüýte wekili Eduard Price bilen duşşuk geçirildi. Duşşugyň dowamynda taraplar syýasy, ykdysady we insanperwer ugurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Daşoğuz welaýatynyň Aktepe tarawynyň Agaltyn geňeşliginiň Bagtyly owasynyň ýaşaýjy Sarygul Mätiwa 2025-nji ýylyň ýanwaryna 117 ýaşady. Onu Türkmenistana şol sana dünýäde iň uzak ýaşly denan hasaplap bolar. Resmi namalara laýyklykda Sarygul Mätiwa 1908-nji ýylda dünýä inipdir. Ýaşlykda daýhançylyk bilen meşgullanıpdyr. Beýik watançylyk urşy ýyllaryna tilla zähmet çekipdir. Sarygul Mätiwa owadoşy Mäti Bodaganow bilen durmuş gurup, bilelikde 6 çagan terbiýeläpdirler. Häzirki wagtda onuň 43 agtygy, 97 çoğlugy, 9 ýuglugy bar. Adamsy Mätaga 1982-nji ýylda aradan çykypdyr. 5 martda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriň belen serkerde başçysy goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Mejlisde harby we hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň 2 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemi-jemlenildi. Döwlet başçysyny ýurduň ýaragly güýçlerini kämilleşdirmek we serkerdeleriň hünär derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak işlerini dowam etdirmek tapşyrdy. 5 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Irak Respublikasynyň premier ministri Muhammed Şia Al-Sudanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň dowamynda özara hyzmatdaşlygyň durly ugurlary, şol sana türkmen tebiği gadyny, Iranyň çäginden Iraga iýermegiň meseleleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidenti Aşgabatda Irak Respublikasynyň diplomatik wekilhanasynyň açylmagy üçin ýardam bermäge taýýardygyny tasdiqlady. Serdar Berdimuhammedow Muhammed Şia Al-Sudanyny 12 dekabrda Aşgabatda geçiriljek halkara parahatçylyk forumuna gatnaşmaga çağırdy. Irak Respublikasynyň premier ministri çakylygy hoşallyk bilen kabul etdi. 6 martda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadağ şäherine iş saparyny amala aşyryp, şäheriň guruluşynyň 2-nji tapgyryna bina edilmegi meýilleşdirilýän durmuş maksatly destgalaryň, ýolluk düzümlerine degişli binalaryň taýýarlanan şekil taslamalary hemde olaryň bedegi işlerine degişli serişdeleriň görnüşleri bilen tanışdy. Halk maslahatynyň başlygy bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadağ şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygynyň we Arkadağ şäheriniň häkiminiň gatnaşmagyna geçiren iş maslahatyna alınıp barýan işleriň depkinni ýokarlandyrmak babatda birnäçe tapşyryklar berdi. Aşgabat şäheriniň Büzmöýün etrawynyň Altyn Nesil köçesiniň ugrundaky täze ýaşaýyş toplumyna otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrylan 3 tane köp öýlü ýaşaýyş jaýy dawaraly ýagdaýda açylyp ulanylmaga berildi. Jaýlaryň açylyş dawarasy Halkara Dinanlar gününiň öňsirasyna geçirildi we şunuň bilen baglykda bu ýerde bayramçylyk gurşawy emele geldi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine degişli ministrlikleriň pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň Türkmenistana wekilhanasynyň arasynda iki taraplaýyn resmi namalara gol çekişmek dawarasy geçirildi. Dawaranyň dowamynda Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda ykdysadyet, saglyk goraýyş, bilim, habar berişleri işleri hemde beýleki mühim ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmek boýunça 11 tane resmi nama gol çekildi. Arkadağ şäherinde Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr tahabat gatnaşynyň
Beceriş işleri boyunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabayevanyň gatnaşmagyna maslahat geçirildi. Onuň barçyna çağalar tagaldyşdy keldiş merkezine alınıp berlen işler barada pikir alşyldy. Şeýle hem bu ýerde gaznanyň işini mundan beýlek-de ýokary derejede ýola goýmak bilen bagly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. 6 martda Aşgabatdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň we Iranyň öňdewarjy işçiň denanlarynyň gatnaşmagyna duşşuk geçirildi. Halkara denanlar güni münasibetli guralan duşşukda Iranly denanlar nakkaşlyk eserleri barada gurrun berdiler. Şeýle hem maşgala mukaddetli we çağa terbiýeti ýaly möhüm meseleler hakynda pikir alşyldy. Aşgabatda halkara denanlar güni münasibetli ýurduň ýokary okuw mekdepleriniň talip gyýlarynyň arasynda eglan edilen Talip Gözeli 2020 şahatly gözellük bäýatleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Oňa detlapky tapgyrlarda öňe saýlanmagy başaran talip gyýlaryň 23-i gatnaşdy. Emiller toporunyň biragdan gelen netijesine görä baş baýragy Mahmuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talibi Aýlar Çariýewa münasip boldy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň dowamynda prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň kadiýetleriniň kadylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşaltmak hemde olara hunar derejelerini bermek hakynda permany gol çekdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 6 martda Arkadaş şäherine howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr tahawat gaznasynyň dolandyryş işleri boýunça vitse-prezidenti Recep Badarowyň we beceriş işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabayevanyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onuň gün tertibine gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli geçiriljek çäreleriň mailnamasyny taýýarlamak bilen baglanşykly meseleler gerdildi. 7 martda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň binasynda prezident Serdar Berdimuhammedowyň hemde ýurda resmi sapar bilen gelen Gruziýanyň premier ministri Irakly Kobakhayçanyň arasynda gepleşikler geçirildi. Onuň dowamynda döwlet tarahy hyzmatdaşlygynyň meseleleriniň giň toplum boýunça pikir alşyldy we özara gatnaşyklaryň iler tutulýan ugurlar ketgetlenildi. Duşşukda Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň 12 dekabryna Aşgabatda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna bagşlanan ýokary derejeli forumyň geçiriljekdigini belledi. Hemde premier ministr Irakly Kobakhayçany bu ýokary derejeli çäre gatnaşmaga çağırdy. 7 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly hökümetiň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu geçen 2 aýda ýurduň ykdysadyýatynyň puwdaklaryna alınıp berilen işleriň jemleri jemlenildi. Şeýle hem döwlet durmuşyna degişlik käbir beýleki meseleleri seredildi. Meclisde Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, vitse-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilik edýän düdümlerine şu ýylyň 2 aýyna alınıp berilen işler, olaryň netijeleri şol sanyna makroiqtisady görkezjiler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçyny ýurduň durly toplumlaryna alınıp berilen işler bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tapşyryklar berdi. Şeýle hem hökümet mejlisiniň dowamynda Türkmenistanyň prezidenti Edip eneleri, mehriban gelin gyýlary halkara denanlar güni bilen tüýsürekden gutlap, olara berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny bagtyarlyk ardy etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Evronews telekompaniýasynyň habarçysy Lora Bakverliň soraklaryna jogap berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy söhbetdeşlikde ýurdumynyň içeri we daşary siýasatynyň esasy ugurlaryny, dünýä gün tertibiniň üns merkezinde durýan suw, energetika meseleleri, ähli hem sewit hyzmatdaşlygy barada Türkmenistanyň garaýşlaryny beýan etdi. Söhbetdeşlik dowlugyna resmi metbuatda çap edildi. 7 martda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Gruziýanyň daşary işler ministriniň arasynda duşşuklar geçirildi. Taraplar iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň iki tarapdaýyny görnüşde we halkara guramalaryň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine işçiň ösdürilýändigini kanagatlanma bilen bellediler. Şeýle hem şu ýylyň dowamynda geçirilmegi meýleşdirilýän bilelikdäki çäreler ara alınıp maslahatlaşyldy. Duşşugyň dowamynda ministrler Türkmenistanyň daşary işler ministrligi
başçılığı bilen Gruziýanyň Daşary işler ministrliginiň arasynda 2025-2026 ýyllarda hyzmatdaşlyk etmek boýunça maktatnama gol çekdiler. Soňra Gruziýanyň premier ministriniň Türkmenistana resmi saparynyň çäklerini iki ýurdun wekilleriniň arasynda gepleşikler geçirildi. Olaryň gün tertibine dürli ulgamlardaky özara gatnaşyklaryň möhüm meseleler girdildi. Gepleşikleriň jemleri boýunça iki taraplaryň resmi namalaryň bir näçetine gol çekildi. 7 martda Türkmenistana Halkara Venanlar gününe bagışlanan davaraly çäreler geçirildi. Olaryň çäklerine 8 we 10 köp çağan dünýä ýynyren hemde terbiýelep ýetişdiren enelere Türkmenistanyň prezidentiniň permanına laýyklykda ene mähri diýen hormatly adyň nişanlaryny köp çağaly enelere täze ýaşaýyş jaýlarynyň açarlaryny gowşurmak davaralary boldy. Şu ýylla ene mähri diýen hormatly ada Türkmen venanlarynyň 200-den gowragy munasip boldy. Şeýle hem Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukammer köşkünde sunwat ussatlarynyň gelin ýyllara bagışlanan konserti guruldy. Konsertde Türkmenistanyň halk we at gazanan artistleriniň, meşhur aýdymçylaryň, aýdymsaz folklor toporlarynyň çykyşlary ýaýbanlanyrdy. Dünya täzelikleri. Los Angeles'ta Amerikan Akademiýasynyň bayragynyň 97-nji gowşurylyş dawarasy geçirildi. Rejissor Sean Baker'ın Anora adly filmi gazanan bayraklarynyň sany boýunça jedelsiz ýeňiji boldy. Film 5 tane Avril heykelcige munasip görüldi. Anora, iň gowy film, iň gowy rejissura, iň gowy denan keşp, iň gowy asal ssenariýa we iň gowy montaj uğurlaryna tapawutlandy. Norvegiýaly Grossmeister Magnus Carlsen haýyr takabat auksionuny rapid boýunça dünýä çempionatyndan çetleşdirilmegine sebäp bolan jinsysini üstünlükli satdy. Meşhur eşik üçin sowda 10 gün dowam etdi we auksionuň soňky sagadyna lotyň bahasy 14,2 ming Amerikan dollarynyň 36,1 ming Amerikan dollaryna çelli ýokarlandy. Italiýanyň Carneliani brendiniň bu jinsylarynyň adaty bölek satuw bahasynyň 200 we 500 dollar aralygyndadygyny elbetde bellemek zerur. Sowdadan alynan pul haýyr sakawata beriler. İspaniya ýerliýiňe 2-nji ýyl uzak aralykdan işleýän işçiler üçin iň özüne çekiji ýurtlaryň arasynda 1-nji orna eýleýär. Hünärmenler reytingiň düzülenine sanly çarwalaryň rahatlygyna täsir edýän esas şertlere baha berdiler. Viza almagyň şertleri, girdiş talaplary, salgyt syýasaty, ýaşaýyşyň bahasy we internet birikmesiniň hili. Gözlege uzak aralykdan işleýän işçiler üçin ýürüýte viza maksatnamalaryny ködürleýän 55 ýurt gatnaşdy. Halkara alymlar toparynyň çaklamaklaryna görä 2050-nji ýyla çenli aşy agram meselesi we semizlik görülip eşitilmedik derejä ýeter. Uly ýaşlylaryň 3,8 milliarddan gowragy, 746 million çağı we yetkinjek bu ýagdaýdan ejer çeker. Bu bolsa dünýäde saglyk goraýş ulgamyna uly howp agynýar diýmegiň alamatydyr. Derňe meseleniň çalt ösýänini görkezýär. Aşa agramly we semiz ul ýaşlylaryň sany takminan 3 hesse artdy. Bu görkezji 1990-njy ýylda 731 millionyň 2021-nji ýylda 2,111 milliarda ýetdi. Çağalaryň we yetkinjekleriň arasynda şol döwürde bu görkezji 2 hesse artdy. Semizligiň iň çalt ýokarlanmagy Saharanyň gün ortasyndaky Afrika ýurtlaryna, Aziýada we Latin Amerikasyna bolar diýilip garaşylýar. Indoneziýanyň paýtagty Jakartanyň 1200-den gowrak ýaşaýjysy şäher gurşap alan güýçli suw joşmasy sebäpli öýlerini terk etmäge mejbur boldy. Betbaççylyga Chili Wung derýasynyň güýçli ýağış netijesinde hanasyndan çykmagy sebäp boldy. Tebiği betbaççylygyň netijesinde ýüzlerçe jaýyň birinji gatyny suw basdy. Käbir tebitlerde bolsa suwuň derejesi 1,5 metr ýetdi. Amerikaly biologlar takminan 4000 ýyl mundan ozal ýetip giden mamantlaryň sünklerine meňdeş ýürüýte galyň sütükli genetik taýdan ütkedilen sıçanlar döretdiler. Alymlar sıçan düňçegindäki 7 geni ütgetmegi başardylar. Bu bolsa adaty bolmadyk uzyn we galyň sütükli gemirçileriň döremegine sebäp boldy. Birleşen Milletler Guramasy özüniň adatdan daşargadmasyndan tutuş dünýäde haýyr sakawat kömegini maliýeleşdirmegiň öwrüni dolmak üçin goşmaçy 110 million dollar bölüp berdi. Ferişteler has dolu maliýeleşdirilmeýän hatsorsy Afrikadaky, Aziýadaky we Latin Amerikasynyň 10 ýurda durmuş taýdan möhüm kömegi berkitmeklige gönükdir. Sport täzelikleri.
Türkmenistanyň Tennis Federasiýasynyň başlygy Ediz Döwletow Birleşen Arap Emirlikleriniň Tennis Federasiýasynyň baş sekretary Nasser Yusuf Al-Marzuki bilen türkmen turgollarının inniki ýyl Dubayda geçiriljek ATP 500 ýarşyna gatnaşmak mümkinçiligi bardy gepleşikler geçirdi. Şeýle hem taraplar bilelikdäki ýygnançyklary geçirmegiň, sport psikologlaryny taýýarlamagyň we dünýäde meşhurlygy artýan padel tennis görnüşini ösdürmegiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdy. Erkin görüş boýunça 3 gödek olimpiýa çempionu bolan Buvaysar Sayçiyev Moskwada 50 ýaşynda aradan çykdy. Ol özüni oňoýsuz duýup kellesiniň agyrýanlygyny we gowşaklygyny duýýanlygyny aýdypdyr. Ýagdaý erwetleşenden soň desine tüýt kömegi çağırtdyrlar. Pehlwany Moskwanyň hastahanasyna ýerleşdiripdirler. Şol ýerde hem ol aradan çykypdyr. Türkmenistanyň Ýaponiýadaky elçisi Atadurdy Bayramow Tokyo Marafon 2025 adly awrayl halkary çäre gatnaşdy. Bu çäre dünýäniň dürli künjeklerinden 38 000-den gowra gatnaşjylar jemledi. Ol Avrayly Majors toplamına degişli 6 san marafonyň biridir. Bayramow Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylaryndan sagdyn durmuş ýörelgelerini berkitmek, hususan ýaşlary beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagy çekmek boýunça alyp barýan siýasatynyň ähmiýetine üns çekdi. Ahal ýokary liganyň toparlarynyň arasynda futbol boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň birinji tapgaryna Neftçi klubynyň üstün çykdy. Duşuk Göktepe etrawynyň Bawarap geňeşligine geçirildi we ol 2-0 hasaby bilen tamamlandy. Gollary Magtymmerdi Berýanow we Gurban Annaýew derwede girdi. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygynasynyň hüjümçisi Mikhail Titov Kyrgyzstanyň Uzgen kluby bilen şertnama baglaşdy. Türkmenistanyň Altyn Asır, Arkada we Nevitçi klublaryna oýnan 24 ýaşly türgün futbol ýolyny Kyrgyzstanyň Premier Ligasynda dowam etdirer. Titowyň Uzgen bilen şertnamasy 1 ýyla baglaşyldy. Titowyň täze tapary takminan 70 000 ýylaty bolan Adwer şäheri wekilçilik edýär. Arkadagyň futbolçulary Afakanyň çağırış ligasynyň 4-1 finalynyň deslap goýnunda Hindistanyň East Bengal klubyny ýeňilişe sebäp etdiler. Çarşembe güni Kalkutta şäherine geçirilen oýun 1-0 gatawynda mehmanlaryň ýeňişi bilen tamamlandy. Oýundaky ýekete gol 10-njy minutda Ýazgylyç Gurbanow tarapyndan derwede gönükdirildi. Bu iki toparyň arasyndaky jogap oýuny 12-nji martda Arkadagy toparynyň meýdançasynda geçirildi. Mehriban adamlar, size yetirmezlen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan doldugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal sizin iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.